Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Türkmenistan'ın Daşary işleri ministrinin ornunbasarynyň Filippinlere sapary. Ozalky Daşary işleri ministri vitse-prezident boldy. Parij Olimpiadasy bir hepdede 4 altın medal gazandy. Parij Olimpiadasynyň olimpiya rekordlary. Türkmenistan'ın Daşary işleri ministrinin ornunbasarynyň Filippinlere sapary. Türkmenistan'ın wekilletiniň Filippinler Respublikasyna amal aşyran saparynyň çäginde Manilada Türkmenistan we Filippinler Respublikasynyň Daşary işleri ministrlikleriniň arasynda syýasy geňeşmeler geçirildi. Türkmen tarapyna Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň ornunbasary Ahmet Gurbanow, Filippinler tarapyna Filippinler Respublikasynyň Daşary işleri ministrliginiň iki taraply gatnaşjyklary we ASEAN işleri boýunça sekretarinyň ornunbasary Maria Teresa Lazara ýolaşlyk etdi. Geňeşmeleriň dowamyny iki taraply gün tertibiniň ähli möhüm ugrlary şol sany syýasy we diplomatiýa gatnaşyklar, sowda, ykdysady, medeni we insan-perwer hyzmatdaşlygy boýunça pikir alşyldy. Taraplar sowt we halkara meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Diplomatlar iki taraplaryň hyzmatdaşlyga möhüm iteri berýän ýokary derejede ýygyderli aragatnaşyk saklamagyň möhümdigini belediler. Geňeşmeleriň çäklerine parlament diplomatiýasynyň möhüm ornuny nykdaldy. Şu nukdaý nazardan parlamentary dialogyň hasy güýçlendirilmegi barada umumy pikirler aýdyldy. Sowda we ykdysady gatnaşyklary güýçlendirmek babatda bolsa, diplomatlar energetika, ulug we logistika, owu hojalygy we şoňa meňzeş budaklaryna hyzmatdaşlygy ösdürmäge taýýardyklaryny ma'lum etdiler. Sowda hyzmatdaşlygynyň häzirki ýagdaýyny seljerip, taraplar import we eksport mümkinçilikleri barada pikir açdylar. Türkmenistan wekilletiniň Filippinler Respublikasyna amal aşyran saparynyň çäginde Filippinler Sowda Senagat Palatasynyň vice-prezidenti Judy Aguilar arasynda duşak geçirildi. Ozalky Daşary işleri ministri vice-prezident boldy. Muhammed Javad Zarif 2013-2021 ýyllar aralygynda Iran Islam Respublikasynyň Daşary işleri ministri wezipesine işledi. Ýurdun täze saýlanan prezidenti Masud Pezeshkianyň wezipesine girişmegi bilen ol Iran Islam Respublikasynyň strategik meseleleri boýunça vice-prezident wezipesine bellendi. Prezident Masud Pezeshkianyň saýlaw möhüminde esas eginleşleriniň biri bolan Javad Zarif şol döwürde daşary syýasat boýunça geňeşçileriniň biri boldy. Ol Pezeshkianyň saýlaw strategiýasynyň esasy gurujlarynyň biri boldy. Pezeshkianyň saýlanmagy bilen ozalky ministri täze hökümet döretmek boýunça maslahat beriş toparyna ýolaşlyk etdi we ýurdun hökümet agzalaryny seçip saýlap almak işinde jogapkär wezipeler amala aşyrdy. Iranyň ozalky prezidentlerinden Hasan Rouhanyň döwründe Javad Zarif daşary syýasatda işçiň orn aldy. Prezident Pezeshkian kemden ýurdun täze hökümetini düzýär. Ol ilkinjileriň hatarynda Muhammed Reza Arify birinji vice-prezident wezipesine, Mohsen Haji Mirzaýyny bolsa iş dolandyrjy wezipesine beledi. Şeýle hem ýerine ýetirji işler boýunça vice-prezident wezipesine Lukmançylyk Ilmleri Uniwersitetiniň muallimi Muhammed Jafar Gayempanah bellendi. Parij Olimpiadasy bir hepdede 4 altın medal gazandy. Fransada geçirilen Tomuzga Olimpiya oýunlarynyň esasy gahramanlarynyň biri ýer eýelerinden Fransuz turgun Lyon Marchand boldy. Fransanyň sowda ýüzmek boýunça turguny bir hepdeniň dowamynda Parij Olimpiadasyna 4 altyn medal gazanyp uly üstünlige eýe boldy. Mundan ozal Fransanyň taryhynda şeýle üstünlik gazanan turgun ýok. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň sowda ýüzmek boýunça meşhur turguny Michael Phelps'yň 16 ýyllyk rekordyny täzelen Lyon Marchand Amerikan turgunynyň rekordlaryny birin öz adyna geçirýär. 22 ýaşyndaky Fransuz turgun 6 ýylyň dowamyny 4 altyn we 4 sany olimpiya rekordyny goýdy. 28-nji iýulda Lyon 400 metr aralygy erkin ýüzmekde 2008-nji ýyldan bäri saklanyp gelýän olimpiya rekordyny täzeledi. Fransuz turgun 31-nji iýulda 2 aýry finalda beseşip, ikisinde de altyn medal gazandy we olimpiya rekordlaryny täzelemek başardy. 2-nji awgustda hem Lyon Marchand 200 metr aralygy ýüzmekde täze rekordyň eýesi boldy. Şeýlelikde şol gün 22 ýaşyndaky turgun Fransanyň taryhyna girdi. Şeýle ýetginjek döwründe Fransanyň taryhyndaky iň köp medal gazanan turgun bolan Lyon Marchand Parij Olimpiadasyna 3 gezek olimpiya çempionu bolan ilkinji turgundur. Lyon Marchand bu üstünlikleri bilen eýgäm 320 000 euro gazanmagy başardy. Fransanyň hökümeti olimpiya oýunlaryna altyn medal gazanan turgunlary 80 000 euro pul baýragyny berjekdigini ma'lum edipdi.
Parij Olimpiadasının olimpiya rekordlary. Şu günleri sport äleminiň eň uly ýarşy bolan Tomsky olimpiya oýunlary Fransiýanyň meşhur paýtagty Parijde uly şowkun bilen dowam edýär. Eslenip turganyň arzuwy olimpiya oýunlaryna gatnaşmak bolup durýar. Ýöne olimpiya oýunlaryna altyn medal gazanmak, onu da olimpiya rekorduny goýmak aýratyn duýgu bolsa gerek. Şol duýgulary başdan geçirýän turganlaryň sany köpelip barýar. Ugandaly turgan Joshua Cheptegei olimpiya rekordu bilen altyn medalyň eýesi boldy. Ol erkekleriň arasynda ýeňil atletikada 10.000 metr aralyga ylgamakda rekord goýdy. Afrikaly turganyň görkezen netijesi 26.43.14 deň boldy. Mundan ozalky rekord hem Afrikaly turgany degişli bolup, Efiopiýaly Kenenisa Bekele 2008-nji ýylda Pekin Olimpiadasyna 27.01.17lik netije bilen rekord goýupdy. Zenanlaryň arasynda arkalayyn 200 metr aralygy yüzmekde Awstriýaly turgan Kelly McCowan 2 minut 3.73 sekundlyk netijesi bilen hem altyn medalyň hem de olimpiya rekordunyň eýesi boldy. Mundan ozal 2012-nji ýylda London Olimpiadasyna Amerikaly Missy Franklin 2 minut 4.16 sekundlyk netijesi bilen rekord goýupdy. Şeýle hem zenanlaryň arasynda 50 metr aralykdan 3 aýry nokotdan pneumatik tüpeňde ok atmakda Şwitsariýanyň turgany Kiar Lyon olimpiya rekordu bilen altyn medal gazandy. 2020-nji ýylda Tokio Olimpiadasyna başga Şwitsar zenan turgany Nina Kristen bu ugrun rekorduny goýupdy. Ine mehriban müştoklar atawatan seviyede saylanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoşda bolun.